Hormatly kärdeşler. Eziz arkadağımyzyň parasatly baş tutanlygyna, ýurdumyzyň dokma toplumyna, dünýä nusgalyk işler edilýär. Beýik işler durmuşa geçirilýär. Hormatly prezidentimiziň biz ýaly önümçilikde zähmet çekken, hunär öwrenýän ýaşlara döredip berýän mümkinçilikler üçin sag bolsunymy aýdýar. Mehriban arkadağımyzyň saýasyna döredüjülükli zähmet çekken ýaşlary hem üns merkezinden düşürmeýe. Biziň dokma toplumymyzda hem zähmet çekken bir näçe ýaşlarymyz bar. Olardan Gyrmyzy Bayramowa görelleli zähmet çekkenligi üçin hormat haty bilen syýlaglanýar. Gyrmyzy, biz sizi üstünlükleriniz bilen gutlaýas. Alan serpaýlaryňyz gutly bolsun. Bizem öz gezegimizde geljekdäki işleriňizde de uly üstünlükler arzu edip bir näçe soraglar bermekçi. Eger mümkin bolsa şolar barada aýdyp beräýseňiz. Başysyna, size öz işiňizde üstünlük gazanmagy ýol açan zat näme? Siziň ýaş galbyňyzy ruhlandyran güýç näme? birinji bilen hormatly arkadaşymyzyň biz ýaly önümçilikde zähmet çekýän, hünär öwrenýän ýaşlara bolan atalyk aladasy halipa gatnaşygy himayet berýär. Mehriban arkadaşymyzyň ömrü uzak bolsun, jan sag bolsun. Biziň işlerimiziň şowly bolmagy üçin alyp barýan işleri hemişe rowaç bolsun. Özüm hakda aýtsam, men bu käri el alyp üstünlük kazanmağım üçün ömrünü bagşeden, tükönmez ahlasy siňdiren, dili senaly, eli işli, göwnü jomart, bir mehriban adam mady. Umman ayda, sağamana oturalmadın, gans getirdim, Gyrmyzynyň uğrat. Gyrmyzy, çarkakyn gan getiripdir, bar gıydym ılga. Burgunca mı gıydım? Tuvaleme. Ne? Taňar ýalkasyny çarday. Gyrmyzy bilen bile okaýanmy? Ay hawalay. Onuň ýumruk çenemäň näme? Umman aydan agtyga ol. Utanaň okmy? Hep bir edip. Indi näme maşynyň ýyzyndan seredip dursun. Gaýt berik ýedi ýoluň üstüne durmada.
Hawa ýaşlar, ilkinji alan täsirleri näki? İşläp bilersmi? Gyrmyzy. Hani pikiriň aýt. Ertir turup mamaň ýanyna oba gaýdy bermersiň. Näme şo gydan soran bolýara moli bilen kemmesi? Başararsmy? Nesip bolsa, Dogry, nesip bolsa diýmeli. Häzirki wagtyň dokma senagaty gatösen. Önürçüligi juda ýokary. Mümkinçiligi çäksiz. Isleg onnanam kän. Bu pudokda käbir ýurtlaryň gazanýan netijeler ören ullur hem eýýäm köp asyrlardan bäri ösüp gelýär. Türkmen zenanlaram dokmany inni görmellerler. Dokman düýüp özüni erş bilen argaçdyr. Ikiyip atanaklap ondan mata dokumagy türkmenlere müňlerçe ýyl mundan ozal öwrenenlerler. Bu tarapdan biziň zenanlarymyz ýüzümüzi gyzardan nälerler. Beýiller hoş geldiňiz. Naharyňyz yaramasa soň geljek däldir. Biziň duýdumyz zadyp tabagyny boş goýup giden adam ýokdur. Gyrmyzy. Bu senmi? sen Ilyasmy? Ýok, men Hydyr. Ilyas gullukdy. Näçe bollygydyň? Elingdäki 5-nji mama. Näçe diýdiň? 5 mama 5. Hany getirýin. Agy näme aňalyp dursun? Bar dara getir. Why? Mamam janyň tarasymy? Hut edilözde. Aňyrsyna koturan mamyň özü bolaýmasyn gyz? Gadymy ýamlarda köne zamanny günlüň biri adam ata yüzlenip sorag verilmişin howene benne. Seniň ogullaryň daýhan mallar gyýdygyl etmäge niçe kunär bar. Yer ýüzünden tapken cennet mekanyn, güneşiň, gülşöniň, güllüň dukanyn. Ýygyna oňa goly çeper gyýdlary. Yürek arzuwlaryň çetsin özleri.
Howyny dünýäni aýlanyp gezip, biziň toprağymyza düşünmüş gelip, saýlap gyýz gelinleň çeper ellisin, ýugurdunmuş şonda gözel halysyn, reňkini alypmyş tehra gülünden, iýsin alypmyşlar sawa ýelinden, kölleri göl edip, çölleri düşüp, dağ derya yol edip, gülleri seçip, er şargaç jehek çekip çetine, ülkemizi geçirenmiş çitime. Pek ardular siňip, halin gatyna, öwürlüpdir yürekleriň hatyna. Şondan berim, çeper türkmen denany, hala çitdiye bu ajaýyp dünýäni. Denanyň 3 zady uğuz bolmalylar. Eli uğuz, edebi uğuz, dili uğuz. Türkmen denanynyň eli uğuzdur. Eşiginden başlap, eňsesine çenlik keşdelidir, gaýmalydyr, nagyşlydyr, röwüşlidir. Her nagyşy bir dünýädir, her çitimi muňmanydyr. Hüner, denan dünýäsidir, halam onuň sultanydyr. Türkmen denanynyň edebi uğuzdur. Edebi uğuz bolanyna has edizdir. Ulusyny sylar, körpesini söyür. Bağlıdına edip bermez, edep berer. Yugurcusi yuru atıdır. Türkmen denanynyň dili şiwesi qara gözüdür. Qara göz utanç hayanyň, akıl payhasyň, sabır kanagatyň, şükür towanyň düýpsiz ummanydyr. Gyýylar, men häzir siziň özüňizi goýup gitýän. Ünsli bolun, bolýarmy? Sizi iştad etmeliler. Enjamlaň özü işleýär. Ýöne sapa üzülse, derrew düzetmeli. Gyrmyzy bayramga. Sen meň deregime galasy. Baletdilerle şunu düýüdüň diýär edi. Yitge uly. Bir näçe sapaklaram üzülüpdir. Mundan başga da taýýar bolan önümler ýük ammaryna ýetirilmändir. Gyrmyzy. Siz nire seretdiňiz? Hemme zady özümizdedir. Aňalyp oturmada işiň bilen bolgaýdy. Ünsüň soňup eliň dara gurduraýsaň, soň kösenersiň. Eliň iş edip durka, gözüň baş görde gezmesin. Kadym agadan neçe diýär owadan boljakdy. Gözlerinden Allah gorasyn.
Gyýlar, bize Aşgabat Söwda merkezine gidýäs. Bir kemmizem şodu da. Dynç günimiz dynjalayjakdyk da. Sen gymydama bir yerden çykyp gelýäňi duýýal dünküllep. Gidesin gelse gitmeli. Zorluk yok, meyletin. Agyz. Gyrmyzy. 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 Şu kat sana aliyat uğratdı. Ödüm köp salam aytdy. Gyýrlar, hemmeňize sag bolsunmaýdýan. Netijelerimiz geçen aýynkydan ýokary. Sag bolun. Esasanam size Sarıgül. Gyrmyzy, men sizi dokma bölümünden çetleşdirýän. Tertip düzgün ýok ýerinde, nusgalyk işem bolmaz. Harulan adı näme? Oň ady wa İlyasdy. Mama size tügeleme. He? Tügeleme diýen. He. Yüreğinize gowy mama. Ýöne aýaklaryňyz agyrýarmy? Ayağım ağır yağıydım. Zor kullap ağırya. Käýarym Gyrmyza ayağıma çıkıp berem diýen. Şu bir ayağı yakımly, göze çıkmadygym. Eyvet! Ayır elini! Ayır diýemem saňa. Ayır diýen, ayır haw. Ayırjak mı ya yok? Besit!
Han beset diyen men size. Hani bir ayak çeksene. Durdy. Sen Üstünlüklerini bilen kutlayan. sağ ol Durdy. Men gideyin. Men işlem köpürek. Qatıgıssan ýaň öýdýän ha? Aman gül moluma taňa garaşýan. Olunni hemme zatdan habarly. Sen nämeler dip dursun? Sen öz oýunyň bilen garmadyň tozduryny ýutdyň ha? Gyrmyzy. Gyrmyzy. Haw mama. Berik gel gyýdym. Gyýdym. Men saňa şu şaýteplerden dakatym gelýär. Biziň türkmenlerimiz kümüş şaý gowurupdyrlar. Näme üçin mama? Näme üçinmi? Kümüş şaýyň İsam bolmaz posam gyýdym. Al gyýdym şunam dakyn. Hormatly ýeşler, nowatdaky jübitlerine de final duşu başlanýar. Gyrmyzy, telewizorda sen jygyň görkezýärler. Şeýlemi? Hawa? Bu ýerde Barly Bayramowyň garşysynda bolsa J.Hudaýberdiýew. Ne Barly Bayramow diýsen gowy netijeler görkezýär. Duşuk diýsen dartgyny alnyp barlya pehlwanlaryň ikisem emel geçirmäge finansiýa. Zaten bu ýerde Barly Bayramow häzirki wagtda ýöne J.Hudaýberdiýew özüniň biýiliniň kuhatyny görkezmek bilen usatlyk görkezýär. Final duşu hormatly ýeşler. Ýeňiş gazanan ýurdumyzyň çempionu bolar.
Hem de halkara yarışına gatnaşmaga da mümkinçilik kazanır. Yarışa bolsa halkara dereceli Emin Nurallolukov. İki sany turgönmez. Soňky yarışlarda gowy netijeler görkezýär. Duşuk diýseň dartyny häzirki wagtda ikisem emel geçirmäge. Iň soňunda emel geçirmek haýsyna başardar. Barly Bayramow ýa-da J.Hudaýberdiýew edil finala mahsus ajaýyp tutuluşy görýär. Halkymyzam kadim döwürlerden bäri türkmen milli görüşüni aýratyn ul ünsürk gelýär. Milli görüşimiz bütün dünýäde de ul meşhurlyga ýa. Bu ýerde bolsa Barly Bayramow ýeňiş gadanýa hemde bu pehliwan çempion diýen ada münasip bolýar. Bizim geljekde oňa ulutçylykları, şowluklary arzu edýär. Barly Bayramowyň eminem golunu galdyrmak bilen oň ýeňişini ikrar edýär. Hawa. Ece, ol diňe sen soraýa. Çaltyrak gelseňiz-de gowy bolardy. Mama. Hoğuydım. Qızğancak çay içecekmi? Qızğancak çay içecekmi diýän? Nabatlamy? Hawa. Okuňa adalýamygydım. Hawa. Yine 2 hepde galdy. Onsoň meni Aşgabatyň dokma kärhanasyna işe çagyrýarlar. Ağdımdan Allah işsin balam. Ýöne gyýdym. El hünärinem unutmagyn balam. El hünärli adamyň ýüzi görkli bolýanlar gyýdym. Şonu bilgin balam. Gyrmyzy. Men senden ötünç soramana geldim. Goýsana gyz, gören näme diýer? Gyrmyzy. Sen sorak gelipdirler. Ine şeýle. Juda täsirli gürrüňler. Gyrmyzy, biz sizi ýene bir ýola gutlaýar. Geljekdäki işleňizde ulus-sünnikleriň ýar bolmagyny arzu etýär. Sag bolun. Biz hem şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadagymyza köp sag bolsan aýdýas.
Gahrman arkadaýymyzyň jany sag, ömrü uzak, ýylurt bähbitli tutýan tutumly işleri elme damara waç bolsun. Hoş sag bolun.